1 maýda tutuş dünýäde we Ýewropanyň çäklerinde aktiwistler maý gününi, ýagny dähmetkeşleriň raýdaşlyk gününi bellemek üçin ýöriş geçirdiler. Türkmenistanda bu senäni bellemek 1990-njy ýyllaryň başyna ýatyrylypdy. Bu senäniň dünýäde we Ýewropada bellenilip geçilişi barada kärdeşim Gödeliň taýýarlan giňişräk maglumatyny bilelikde dinläliň. 1 maýda dähmetkeşleriň Halkara gününi bellemek boýunça Ýewropada we dünýäniň beýleki ýerlerinde geçirilýän çäreleriň köpüsiniň dähmetkeşleriň hukuklary we dünýäniň parahatçylygy urundaky asuda protestler görnüşinde geçirilmegine garaşylypdy. Şol bir wagtda Türkiýede ýörişler zorluga öwrüldi. Istanbulda demonstrantlaryň Taksim meýdançasyna barmagyna hökümetiň gadagançylyk girizmegi möňlerçe protestçiniň we polisiýanyň arasynda çaknyşyk döretdi. Hopsuzlyk güýçleri demonstrantlary serpiktirme üçin suw pürkän serişdeleri we gözi ýaşardyýan gazy ulandylar. Protestçiler polisiýany daşladylar we otly petardalary zyňdylar. Polisiýa ençime adamy tutsak etdi. Protestçiler Taksim meýdançasynyň golaýynda ýollary peteklediler. Zibil taşlanýan gapyrjaklary ýakdylar. Hökümet geçen ýylda polisiýanyň we protestçileriň arasynda çaknyşyklaryň bolan ýeri Taksim meýdançasynyň golaýynda we daşynda 10.000 çemesi polisiýa wekilini ýerleşdirdi. Eýranda müňlerçe dähmetkeş Tehranda geçirilen 1 maý demonstrasiýasynda iş şertleriniň gowulandyrylmagyny talap etdi we daşary ýurtlaryň iş orunlaryny eýlemegine garşy çykyş etdi. Eýranyň ýarym resmi ýylna täzelikler agentligi protestçileriň paýtagtyň merkezinde dähmetkeşleriň resmi bileleşigi bolan dähmet öýüniň golaýynda jemlenenligini habar berdi. Käbir şaharlarda daşary ýurtlaryň işe alynmagy eýranlylary işsiz galdyrýar diýildi. Eýran işsizlikden ejir çeker. Ýurtda işçi güýjüň 10%-den gowragy işsiz galýar. Eýranda 1 milliondan gowrak Awganistanly dähmet çeker. Olaryň köpüsi guruluşykda hem owa hojulygynda işleýär. Moskwada onlarça müň dähmetkeş ýagşyň aşagynda Gyzyl meýdançadan ýörep geçdi. Sowet döwrüniň orak çekişli gyzyl baýdaklaryna derek dähmetkeşler Kremliň esasy partiýasynyň açyk gök renkli baýdaklaryny we ortadan döwlet baýdagyny göterip geçdiler. Ýurdun işçi gatlygyna täsir ýetiren ykdysady krizise garamazdan ýörişlerde prezident Vladimir Putiniň adyna ýa-da hökümetiň adyna tanqydyň göze iýilmänligi habar berilýär. Gatnaşyjylar 1 maýyň özlerine çağalyk döwrüni ýatladýanlygyny aýtdylar. Sowet Soýuzyny küýsemek duýgusy 9 maýda 2-nji jahan uruşyndaky ýeňişiň 70-nji ýyl dönüminiň öňü tirasyndaky patriotik duýgulary bilen hem utgaşdy. Ýurdun kommunistik partiýasy hem öz ýörişini geçirip faşizme garşy we Donbassy goldaw diýen şygarlary öňe sürdi. Gatnaşyjylar gündäwr Ukrainanyň Donbass regionunda Ukrainanyň goşunyna garşy töweşýän separatistlere has köp kömek bermäge çagyryş etdiler. Kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Habarlar gündeligi gepleşigimizde Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Ýewropa Birleşiginiň energiýa boýunça komissary Maroš Šefčovič Ýewropa Türkmenistanyň tebigy gazyny Eýranyň üstü bilen import edip biler diýdi. Šefčoviçiň bu çykyşy Ýewropa Birleşigi Russiýanyň energiýa çeşmelerine bolan öz garaşlylygyny aradan aýyrmaga synaşýan mahal bolup geçdi. Šefčovič bu barada 30 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Aşgabatda geçiren gepleşiklerinden soň belledi. Bu barada kärdeşim Ýowşana Norwanyň taýýarlan giňişräk maglumatyny dinläliň. Ýewropa Komissiýasynyň energiýa meseleleri boýunça vice-prezidenti Maroš Šefčovič Aşgabatda Ýewropa Birleşiginiň Hazarýaka sebitiniň tebigi gazyny Ýewropa 2019-2020-nji ýyllardan eksport edip başlamak isleýändigini aýtdy. Ol 30 aprelde Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen duşdugy gepleşikleriň netijeleri barada beren telegurrungyny Türkmenistan we Ýewropa Birleşigi arasynda energiýa puwdagyna hyzmatdaşlygy berkitmek hakyna maslahat edilendigini aýtdy. Prezidentiň welleşi Türkmenistanyň bu proýektlere gatnaşmak gabatly syýasy erkisleri bar. Ýewropanyň bolsa öz energiýa ýollaryny durullaşdyrmaklyga syýasy isleýi bar diýip Şefçoviç nykdady. Şeýle de Şefçoviç Türkmen lideri bilen Ýewropa Birleşiginiň Ýewropa bazaryna gelýän energiýa resurslaryny diversifikasiýa etmek programmasy barada pikir alşanlygyny sözüne goşdy. Biz energiýanyň günorta koridor proýektiniň özümüz üçin möhüm strategik proýekt bolup durýanyny anyk kesgitledik. Sebäbi ol energiýa uğurlaryny we çeşmelerini diversifikasiýa etmäge ukyply.
Biz Hazarýaka sebitiniň tebigy gazynyň Ýewropa 2019-2020 ýyllardan iýberilip başlanmagyny isleýär diýip Ýewropanyň energiýa komissary aýtdy. Maros Şevçowyň sözlerine göre anyň Aşgabatda Azerbaýjanyň, Türkiýanyň, Türkmenistanyň we Ýewropa Birleşiginiň wekilleriniň gatnaşmagyna geçirilýän maslahat hem tebigy gazy bermek baradaky proýektler meselesine bagyslanýar. Şevçow Türkmen lider bilen gepleşikler mahalyna Hazarysy geçirjisini gurmagyň mümkinçilikleri, şeýle-de Eýranyň territoriýasyny ulanmak barada hem gurrun edilendigini belledi. Onun sözlerine göre häzir Eýran bilen diplomatik gatnaşyklar pozitiv ugra tarap ösýär we dünýäniň 6 ýer döwletiniň Tehran bilen geçirýän gepleşikleri üstünlükli soňlanjagy meňzeýär. Ýewropa resmiýetiniň pikirine göre Nabucco proýektine ýeterlik üns berilmedi we ol şu sebäpden bir topar kynçylyk uçurady. Şevçow Ýewropa Komissiýasynyň Ýewropanyň ýergal kompaniýalaryna ýüzlenip, olaryň kommersiýa bekletlerini we bu proýektlere gatnaşmak isleglerini öwrenjekdigini aýtdy. Ol Ýewropa Komissiýasynyň bu urdaky tagarlarlarynyň olarky ýyllardaky garanyny has tutan ýerli boljagyna umyt bildirdi. Şeýle-de Şevçow Türkmen prezidenti bilen Hazaryň üstünden geçirji gurulmagynyň mümkin bolan ekologiýa töwekküllikleri barada maslahat edendigini aýtdy. Onun tasdiklamagyna göre hünärmenleriň bu urdaky barlyklary gaz geçirjisini gurmagyň sebäbi ekologiýa howpun salmaýanlygy barada öňün netijeler berýär. Ýewropa Birleşiginiň Hazar sebitiniň ulewadorot sirişdelerine el yeterlilik üçin Kaspy deňziniň üstünden Türkmenistan bilen Azerbaýjany baglayan gaz geçirjisiniň gurulmagy derur. Bu iki döwlet şeýle geçirjisiniň Hazaryň içinden gurulmagy üçin onun geçýän territoriýasynda ýerleşýän ýurtlaryň alalasy yeterlik diýip hasaplaýar. Emma ortiýet Eýran ýaly ýurtlar Kaspy deňziniň hukuk durumy kesgitlenýänçä, munyň ýaly proýektler Hazarýaka döwletleriniň ählisiniň iradyligi esasynda gurulmaly diýip hasap edýärler we Türkmenistan bilen Azerbaýjanyň pozisiýasyna garşy çykýarlar. Kardeşim Ýowşan Anurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Halkara din azatlygy boýunça komissiýasy 2015-nji ýyl boýunça hasabatyny çap etdi. 30 aprelde çap bolan hasabatda dünýäde din azatlygynyň öpçün edilişiniň ýagdaýyna baha berilýär. Komissiýanyň 1998-nji ýylda döredileli bäri 16-njy gedek çap bolan şu ýyl hasabatyny 33 ýurtda, şol sanda Merkez Aziýa ýurtlarynda din azatlygynyň depelenýändigi aýdylyp, ýagdaýy özgertmek ugrunda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň hökümetiniň amala aşyrmaly işleri üçin teklipler edilýär. Hasabatda Türkmenistan barada berilen maglumatlary kardeşim gözellendiňläliň. Birleşen Ştatlaryň Halkara din azatlygy boýunça komissiýasynyň 2015-nji ýyl boýunça täze hasabatynda ýaýradylanma döredýän ýurtlar sanawynda geçen ýyldan bäri görkezilýän ýurtlaryň hataryndaky Türkmenistany ýene-de bu ýerde galdyrmak we bu ýurtlar babatynda din azatlygyny goldamak boýunça goşmaça çäreleri amala aşyrmak teklip edilýär. Türkmenistan ýaýradylanma döredýän ýurtlar toporunda Birma, Hatay, Eritreýa, Eýran, Demirgazy, Koreýa, Saudiýa Arabistany, Sudan we Özbegistan bilen bilelikde görkezilýär. Türkmenistan öňkü Sowet Soýuzynda iň ýapyk ýurt diýilip hasabatda berilen baha laýyklykda Türkmenistanda hökümetiň düýpli gödekçiliginiň astynda din azatlygynyň güýçli depelenmegi bilen bagly ýagdaý saklanyp galýar. Polisiýanyň hasaba alynan we alynmadyk guramalary çözüşleri dowam etdirilýär. Ýurdun kanunlary, siýasaty we hereketleri halkara adam hukuklary düzgünlerini, şol sanda din we ynanç azatlyklaryny depeleýär. Şeýle-de ýurdun täze administrativ düzgünleri bir kanun diýilip häsiýetlendirilýän dini hereketler üçin jezalary güýçlendirýär. Birleşen Ştatlaryň Halkara din azatlygy boýunça şu ýylky hasabatynda Türkmen hökümetiniň dini jemgyýetleriň içerki işlerine we hereketlerine goşulýanlygy bellenýär. Türkmenistanyň kanunlary raýatlary harby gullukdan başga alternativ gullugy teklip etmeýär. Häzirki wagtda ego we şaýatlary dini toporunyň adyndan bir agzaty tutsaglykda saklanýar. Bu bozmalaryň esasynda Birleşen Ştatlaryň Halkara din azatlygy boýunça komissiýasy 2015-nji ýylda Birleşen Ştatlaryň hökümetine Türkmenistany ýene-de ýaýradylanma döredýän ýurt hökmünde kesgitlemegi teklip edýär. Döwlet departamenti Türkmenistany bu topora Birleşen Ştatlaryň Halkara din azatlygy boýunça komissiýasynyň 2000-nji ýyldan bäri eden teklipleri boýunça 2014-nji ýylda ilkinji gedek goşupdy. Hasabatda Türkmenistanyň bu sanawdan çykarylmagy üçin ýurtda takyk reformalaryň geçirilmeginiň talap edilmeligi aýdylýar. Bu döwlet departamentiniň şeýle talaplary öňe sürmeldigi bellenýär. Ýagny
ýagny düpli kanun reformasy geçirilmeli, polisiýa reýtleriniň soňuna çykylmaly, tutsaglar boşadylmaly, dindarlaryň daşary ýurtly pikirdeşleri bilen gatnaşyklaryna ýol berilmeli. Şeýle-de Birleşen Ştatlaryň Halkara din azatlygy boýunça hatawatynyň Türkmenistana degişli bölегinde aýdylyşyna görä Birleşen Ştatlaryň elçihanasy adam hukuklaryny goraýjy aktiwistler bilen aktiv kontaktlaryny ýaýwanlandyrmaly we Türkmen hökümetine her bir tutsagyň öz maşgalasy we adam hukuklary boýunça synçylar bilen gatnaşykda bolmagyny we talabalaýak medisina kömegi hem aklawçylar el ýeterliligini üpçün etmegi talap etmeli. Türkmenistanda dini azatlyklar we adam hukuklary boýunça ýagdaýy iki taraplyň gepleşiklerde we halkara maslahatlarda şol sanda Birleşen Milletler Guramasynyň we Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň ýygnaklarynda aladylanma bildirilmeli. Gubernatorlaryň telegepleşikler geňeşi dini azatlyklar barada radio gepleşikleri we internet programmalaryny şol sanda Islam we Demokratiýa täze informativ websaytyny ýaýwanlandyrmaly we ýurdun onlarça ýyllap dowam eden üzgünliginden çykmak üçin adam hukuklary we esasy bilim boýunça informasiýany ýaýwanlandyrmaly diýip Birleşen Ştatlaryň Halkara din azatlygy boýunça komissiýasynyň 2015-nji ýyl boýunça hatawatynda aýdylýar. Kardeşim gözölüň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada öz pikir araýşlaryňyzda bellikleňizde biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimde hatur edip bilersiňiz. Ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7-926 236 04 55 jaň edin ýa-da SMS ýazyň. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Programmamyzda goňşy owan sany deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owan sanyň Demirady günoruna ýerleşen Gündüz welaýatynyň käbir etraplaryna töweşçileriň ýene hüjüm edenligi habar berilýär. Bu welaýatyň Imam Saýyp etrawyndaky harby merkeziň töweşçiler tarapyndan gabawa alynandygy aýdylýar. Demirady owan sanda töweşçiler bilen owan güýçleriniň arasyndaky çaknyşyklar barada Kawula habarçymyz Şamirdan Gulumrady has giňişräk maglumat berýär. Demirgadyk Gündogur Awganistanyň Gündüz welaýatynyň etraplaryna jeňçiler hüjüm etdi. Gündüz welaýatynyň merkeziniň goýynda hem awgan güýçler bilen jeňçileriň arasynda çatışyk dowam edýär. Imam Saýyp atly etrapynda bir harby merkezi jeňçiler gabaga aldy. Gündüz welaýatynda jeňçilere garşy awgan güýçleri harby operasiýa başlady. Kabuldan we Balx welaýatynyň hem kömekçi güýçler Gündüz welaýatyna bardy. Jeňçilere garşy göreşýän awgan güýçleriniň ruhuny galkındyrmak üçin Awganistanyň içeri işler ministeri we beýleki harby ýol başçylary hem Gündüzde sapar etdi. Ýöne gabagda galan 800 golay awgan harbylaryny halas etmek heniz başartmandyr. Yerli polisiýa gullanyň başlygy Mümin komandir Imam Saýyp etrafynda uruşyň dowam edýändigini aýtdy. Awgan güýçleriniň hüjümçileriň gabagynda galandygyny komandir ma'lum etdi. Oş koldamanda bar, Mollawanyň ýolunda bar, İmam Saýypyň ýolunda ýollar ben. Mundan bir hepde öň Gündüziň 4 etrafynda jeňçiler hüjüme başlady. Owa ýerlerini ýaraglylar basyp aldy. Mümin komandiriň aýdysyça, jeňçiler ýol ugrunda mini ýerleşdiripdir. Şo sebäpden awgan güýçleri öňe süýüp bilmeýär. Hüjümçilere garşy biz öz görüşimizi dowam etdirýäris. Jeňçiler günde üstümize hüjüm edýär. Awgan güýçlerinden ikisi helak boldy. Ölen we yaralylarymyzy harby wertelýot arkaly uğratýarys. Gara ýerden ara gatnaşygymyzy jeňçiler kesdi diýip Mümin komandir aýdýar. Bardy armaşpylar hareket gelip otyr, oňunda uç bar. Gündüzde awgan güýçlerine hüjüm edýän jeňçileriň Pakistandan bu ýere gelendigini resmiler aýdýar. Hüjümçileriň sanynyň 2000 golay bardygyny Mümin komandir aýtdy. Imam Saýyp etrafynyň Daşguzar atly regionda ýerleşen 800 töweregi awgan güýçleri Talibanyň hüjümine gaýta bol berýär. Ýöne harbylar üçin azyk ýemit ýetişmeýär. Bu harby merkeziň goýynda ýerleşen obalarda öz üýjaýyny terk etmedik yerli ýaşaýjylardan nan çörek dilep alyp iýip biz oňşy diýärs diýip Mümin komandir gurrun berdi. Bildirem şöyle bir her iktisada bir xana iki xana galan şöyle bir 10 min tapıştır bir
normal gurakdan tapy içýärdi. Mömin komandirin aýdyşyça hüjümçilerin arasynda Özbegistanyň, Täjikistanyň, Çeçenistanyň we Pakistanyň raýatlary bar. Gunduz welaýatynyň 6 etrafy bar. Gunduzyň şäherinde we 4 etrafynda türkmenler hem kowçum bolup ýaşaýar. Ençeme türkmen owasynyň talip jeňçileriniň eline geçendigini Mömin komandir aýtdy. Asuda ilaty jeňçilerin gynamalara duçar edýändigini Mömin komandir belläp geçdi. Orada talibanlar var, olar bekarlar hükümetin aslında, olar segöter bilmeye katlan. Gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmyrdan oğlum Radi. Gepleşigimizi paýtaht Aşgabatda deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Aşgabatyň Gribayev köçetiniň uğrundaky ýaşaýyş jaýlary ýykmak işleriniň alınıp barylýanyny habar berilýär. Bu sebitdäki jaýlary ýykmak işleriniň alınıp barylşy barada kärdeşim Merdan Sarif ýörite video raport taýýarlady. Bu video raportyň audio ýazysyny bilelikde dinläliň. Paýtagtyň Gribayev köçesiniň uğrundaky ýaşaýyş jaýlary ýumrulyp başlandy. Gürgümi gidýän ýoluň giňeldilýändigi sebäpli häzirki wagtda onuň uğrundaky tamlaryň onu gulaýy ýykylýar. Belläp etsek Aşgabatyň iň uly köçeleriniň biri hasaplanýan Gribayedowy giňeltmek işleri şu ýylyň mart aýynda başlanypdy. Bu işleriň çäginde Gribayedow köçesiniň Metalistler köçesi bilen ketişýän ýerinden tebigy guruluş dukanyna çelini diýen ýaly bir näçe binalar ýumrulyp olar ýeri bilen deň edildi. Şeýlede Gribayedow köçesi bilen Şort köçesiniň ketişýän ýerindäki şünkdäki 2 gatly köp kwartiraly ýaşaýyş jaýy ýumruldy. Gribayedow köçesiniň ýokarda agdalan bölüginde ýerleşen 10-njy awtoparkyň günorta tarapy, awtotrestin howlusynyň günorta tarapy, köni tehnikumyň howlulary hem ýumruldy. Häzirki dinleýän görnüşimizdäki weýran edilen howluly jaýlar bolsa bu köçäň Lomonosov köçesi bilen ketişýän ýerindäki çatyrykda ýerleşýär. Bu köçede alınıp barylýan işleriň dowamında ýene-de käbir jaýlaryň ýykyljakdygy aýdylýar. Yerli ýaşaýjylar bilen söhbetdeş bolan habarçy Murat Gurban video massivindäki ýaşaýyş jaýlarynyň hem käbiriniň ýykylmalydygyny aýdýar. Gribayev köçesiniň giňeldilýän bölüginiň uğruna düşýän bedew massiwyndaky ýaşaýyş jaýlary ýumulmaly. Bu ýerleriň ýaşaýjylaryň häkmet wekilleri duşup olara täze jaý berjekdigini aýdypdyrlar. Emma muharamadan adamlar bu ýerlerden göçmek islemeýärler. Olar bu ýerlerde garnaşlary bilen, goňşulary bilen ençeme ýyllap ýaşap durýarlar. Şol sebäpden bu ýerden göçmek isleýänler köp däl. Resmi maglumatlara görä 2015-16-njy ýyllarda Aşgabatda 20 tane prospektlerdir köçeleri modernleşdirmek gözüňünde tutulýar. Şeýlede täze köçeler hem gurulmaly. Bu işleriň ählisine de 2017-nji ýylda geçiriljek Aziýada oýunlaryny taýýarlaň çäginde ýerine ýetirmek gözüňünde tutulýar. Kärdeşim Merdanyň taýýarlan bu maglumatynyň video ýazysyny biziň azathabar.com web saýtymyzda tomaşa edip bilersiňiz. Web saýtymyzda turkmenistanyň arkaly girip bolar. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Habarlar güneligi gepleşigimizde Ýewropa welaýatynyň gelip owşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Ýewropa welaýatynyň dostluk etrawynyň ýeňiş daýhan birleşiginde bir näçe deýkeşiň bardygyny aramazdan olary resmiler tarapyndan ýeterlik derejede üns berilmeýändigi aýdylýar. Ýeňiş daýhan birleşiginden özüni ene üllüp tanıştyran kärinneçi denan bu ýagdaýyň ekrançylygy ýaramy täsir ýetirýändigini, käbir gowy meýdanlarynyň hem gurap galýandygyny belleýär. Ol bu barada Türkmenistana habarçymyz Sultan Açylwa gurrun berdi. Zeykeşler gazylan okdydyňyz. Zeykeşler obada köpmi? Zeykeş obamyzda 3 ýerden geçe. Obamyzyň ortasyndan bir geçe. Obamyzyň demir ýol tarapyndaky zeykeşimiz polna gömük suw geçen ýok. Dolu gömük şol. Hiç hil gazylan ýok, haçandan bäri gazylan ýok.
arasındakiler musor döküşüp gömüp taşladı. Üçüncüde derya taraptan geçen bekkeşimizden azıcık su geçiyor. Olam gömük geçen yok düdük. Onçaklı överlik su geçen yok sondan. Deykeslerin yankıp ekrançılık yerlerine yankı kärende yerlerine yetiren diyan nähilek görünýär. Deykesler islemeýän bolsa paxta meýdallaryňyz, buğday meýdallaryňyň ýagdaýy nähile. Paxta meýdallarymyzyň, buğday meýdallarymyzyň ýagdaýy şolara şor çykyp ýatyr. Şirin su berip bileler ýok. Arklalarymyzyň gazalmaýanlygy sebäpli mana paxtaly gowa çekýär. Kärende yerlerimiz gowa çekýär. Şoňa şirin sularymyz arklalarymyzdan didik gazalman soň su ýeten ýok da. Şonu soň su nasosta ýakýasta özümiz arkdan. Onu oldyýsaň ondan daşary bolan yerlerinde açyk bolýar, bolmadyk yerlerde açyk şorlap ýatyr. Gowa meýdallarymyz. Paxta bolan ýok. Yankı nasos bilen su almağa mümkinçilik bolýarmy ýa bolmasa nerden nasos bilen getirýäňiz suwy? Nasos bilen şol arykdan açyk su gelýär. Gelen wagty gelýär olam. Su gerek wagtymyz şol nasosmadan çykan ýok, arykdan su bilen. Soň şondan paxtalarymyz eýän, gowaçalarymyz birinji gülüni atar ýa. Hasyl pes bolýar. Gülüni dökýär. Onun şol paxtalary näçe suwaryp ýetişýäňiz, naş ekstöründen başlap hasyla durýança näçe suwaryp ýetişýäňiz? Yetişdik, han yetişip bilsek 4-5 gedek suwarjak tolky bolan ýok şol. 2 gedek suwarýas, şoň bilen eýän bizde çyg düşüp şondan öz az kim alıştyryp nemetýär-de. Sebäbi hasyl bolan ýok susuzlukdan. Siz am derän oýunda oturdyňyz. Indi şol seniň susuzlygyňyz diňe şu ýaplaryň gazalmaýanlygy sebäpli bolýardy. Am derän gapdan da biz soň ýakynda ýaşaýas. Lekin şol ýaplaryň gazalmaýan sebäpligi biz susuz gynalýasda. Ýaplary gazmak barada şu daýhalaryň kötenmedligi üçin wagtly-wagtynda suwun gelmegi ýa böýleki kemçilikleriň düzelmegi üçin ilat köpçiligi şey ýol başçylary arda şikaýetlerini tutanoklarmy? Ina daýhan birleşiginiň ýol başçylaryna olar kulak salmasalar häkimliklere ýututan daýhalar ýokmy? Ýututan daýhalar bar. Barýarlar, oňorar diýä, oňoran ýoklar. Arendatorlar barýar. Millikden gün-gün ýanday hallar barýar. Şudan kösenýäs diýip häkimligeden çykýar, başlygan barýar. Olardan hiç hyl netije ýok. Şolar näme bilen meşgul bolýarlar? Naş halkyň arasyna çykmaýan bolsalar, halkyň halynyň habar almaýan bolsalar, näme bilen meşgul bolýarlar? Onu indi bilmedik özleri näme bilen meşgullanýar, halka garamaýar, lekin näme bilen meşgullanýar bilem ýok onu. Onu özleri bilýändir-de. Habarçymyz Sultan Açylwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, bu mesele barada ýa-da gepleşigimizi efire giden maglumatlarymyz barada öz pikir araýşlaryňyzy, bellikleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, ýa hem belläp geçişimi diýýäli biziň medbot email belgisi gmail.com email adresimde hatura edip bilersiňiz. Şeýle-de biziň bilen Wkontakty we Facebook sosial ulanlar arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Bu ulanlarda biziň sahypamyzda gödleg bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bolar. Şunun bilen Habarlar gündeligi gepleşigimiz hem geçirip oturýas. Gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sahra alyp berdym. Saatlar kesmeden soň gepleşiklerimi de ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.